Bismillahirrahmanirrahim. Biz Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın arkası bilen Hudaýa yetjek diýip yetjek bolsak, asl musulman. Musulman ne boljak bolsa himayeti bolmaly. Arkalaşmaly musulmanlar bir-birine himmet etmeli. Bu arada süýjüterin gassa gireýli Dowlat Osmanyň gassasyna Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın wagtyna gaw gurrunma kulak asyň näme gurrun agzaljak bolýar. Şu gurrun aýdyp da inşallah dua eder. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın wagtyna Türkiýe, İstanbul şu wagtda heýwere ewdemişdikler. Hemme imkanaty refaýete. Şuma Türkiýe hoş aba-hawa teknolojide de ewdedämi? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın wagtynda da bir awreýli mentagamış. Konstantiniýa, İstanbul, Türkiýe. Oham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam arzu edipdir. Käşki şu Konstantiniýa musulmanlaryň eline düşse da diýip. Wa aýdypdyr. Bir zaman şu Konstantiniýa musulmanlaryň eline düşer. Şoň bir başdagy ba bir fermandasy ba. Ni'mal emir emiruha ve ni'mal jeyş zalikel jeyş diýipdir. Şonu fethetjek emir nagat gawy emir diýipdir. We şoňa himayetçi bolup Konstantiniýany fethetjek guruh da gawy diýipdir. Sonra Peygamberimiziň şu mübarek hadisini görüp zat edip, kän fermandalar leşker çekipdirler, Konstantiniýany fethetjek bolup edibilmändirler. Yüzlerce ýyllar geçipdir. Ahyrda da Sultan Mehmed Fatih diýip bir ulukhan padyşahy Osmanylyň biri Konstantiniýa Türkiýany fethetdi. Sultan Mehmed Fatih kim? Bir benneyi ki enesi şon dehretsiz emdirmedi diýe. İn haram emdirmek değil ha, dehretsiz emdirmedim diýen adam. Türkiýany fethetjek bolup bar ýaka ýolda bir gaýa düşüp bir doňak bolupdyr, aýaz bolupdyr. Bir de entek öýlenmedik jaman oglan. Gosul wajyp bolanyny şonu leşkerine aýdypdyr, daňdan bolmaly erti namaz wagt gidin suw gözleň, düz ýerde. Gözläpdirler padyşa suwa ýok, ýöne falan ýerde bir doňup ýatan suwa, etegi suw defesi doňupdyr. Onda müşkeli ýok diýip demirden künnüni äketdi diýe şoňa. Ýahy demirin etegi bilen dewup şu suw defesinden goýup, men namazym eleki zatdan çym geçmesin. Mundan çym men tayammum bahan etmeýin, ýogsa men Peýgamberiň hadisine girip bilmerin. Nagat gaw fermanda şoň fermandasy, we nagat gaw serwaz ýerine düşýän serwaz edi, şoňa liýagatym bolmur. Eleki sawukdan çym men tayammum etsem diýip, ýahyl suw bilen özüni halallady diýe, ertisini okuýdy diýe. Sonra bariýa Türkiýany fethetdi barjyny. Evvelki edenişi Mescid-i Aýa Sofiýa barýa. Mescid-i Aýa Sofiýa omo Kilisay Aýa Sofiýa. Kafirlaryň eline awal Mesihi olaby kilisa bolup salanypdyr. Awal salynşy. Indi evvelin bar İslamyň çyrasy ýanjak bolup duşanny mescide gir akymda namaz okuyjak bolýarlar diýe kilisalar nira wagtdy, Beytul Mugaddese wagtdy. Indi Kaaba wagt namaz okuymaly. Onda meselen ilerrak kıymal çünte bakmalı. Şonda Hazreti Hızır Aleyhisselam geldi diye hoş bolup sultanın arkası da onu bildirýär. Hoş bolup şonda mescidin sütünde mübarek barmağını sokup Kilisay Aýa Sofiýany kıbla aýlady diye duran ýerine musulmanlar. Sultan Mehmed Fatih şeýle kudretli arkaly adam. Oham evvelin edenişi de zindaniler azad edipdir. Indi dersiştadan başlaýar. Zindaniler azad edipdir, bir güne zindan bolamasın diýip. Şonda iki tane keşiş çıkıptır. Keşiş diýeni Mesihiyet, Nesraniyetin ulamalarına keşiş diýerler. İki tane keşiş çıkıptır zindandan. Bulardan sual edipdir. Siz ki alim, siz ki öz şeriýetiňize paýband, öz ýoluňyza, memleketiňiz, padyşaňyzda sizin dininiz bilen näzire siz zindana girýäňiz ýerine onda bize şu padyşa başdaklaň bir gyýşyk ýerlerini aýtýardyk. Bir etýäni işin ýalňyş diýip gaýtyp gururuny degip nasally diýipdir. Heylem awa. Onu mende bir milletimi, inni Konstantiniýa fetwally, inni bir memleketi İslami janyşyn bolan şu taýda jaýlandy. Mende bir milletimi gitden tahqiq edin. Aya men de milletim sizin aýtýaşyňyz ýalak bir gyýşyk ýer barmy men dogurlaýyn. Padyşa bolsam da dogurlajak diýipdir. Bulada şeytanyň ağlayan ýeri bazarda.
Mamylada yalandan kasam içilýär, bir-biriniň haky iýilýär. Şonda iki tane keşiş Nesraniýeň alamy gitdi diye bazara sultanyň raiyetinden men bir istelam alayn, bir çaka vedeyin. Näjere bula? Din tutuşy musulman diýerler, islam diýerler öldürne dedi. Şonda erti bilen bazara bardy diye bir tükana girdi diye ýanky iki tane keşiş. Tükandan bir cins sorapdyrlar. Meselem harbar furuşydyr, parçadyr, o muhim däl. Tükandan bir cins sorapdyrlar, jinsin kıymatyny aýdypdyr. Ýöne qyn görmeseňiz diýipdir tükanyň eýesi. Tükanyň eýesi şey diýipdir. Qyn görmeseňiz men satjak däl, hemsaýamdan alaň diýipdir. Çon men evvelin müşterim bismillah bilen destap etdim, hemsaýam destap edenek Hudaýa naguman bolamasyn, namyt bolamasyn zindegisinde, o nahoş bolamasyn, maňa iki müşteri gelip o entek destap etmäni, ýüreg agyramasyn, men hemayet etmedigim bolamasyn, ondan harid etseňiz gawwaljak diýdi. Şonda musulman dogalla ýanky iki tane keşiş iman getirdi diýe. Bir dini kişiýli hemayet edilýän bolsa, on sultany näme bolmaly diýe. Şunu beceren, şu adamlar beceren sultan näme bolmaly? Sultan Mehmet Fatih bir piri we Akşemseddin pir diýerler. Buňda görüňiň aýdaýyn gaw düşünersiňiz. Akşemseddin pir diýip bir ulukhan ustady we piri we Sultan Mehmet Fatih padşah da biri we. Şo piriniň ýanyna baryp ziyaret etjek bolanyny gafyny kakýan bolmaly bir dewjek gaflary we. Piriniň bir dewjek gafsy bolmaly, şonu kakýa sultan. Aham aňardan Akşemseddin pir sofalaryny berýän bolmaly gidin gafyn bir kakýa görün kim geljek diýe. Onu Sultan Mehmet Fatih geljek diýipdi. Aham ýanky sofa gelip aýdanny Akşemseddin pir diýen bolmaly gitsin öz iş bilen bolsun. Gafyny açmaň diýen bolmaly. Aham gitýä özü de narahat ýanky sultanyň özü bilen Hudaýynyň arasynda gurrun etýän bolmaly. Ey sultan, açylyp bolmajak demirden galalary ýykdyň, peýgamberiň buýşlugyna girdin, galalary ýykyp sen memleketler, keşwerler fethetýän. Indi bir ýykajak gahyny açyp bilmäniň diýip aglady diýe. Şonu ýala hormatyň ýok diýip aglady diýe. Oham bir aýalak geçenden sonra ýene geldi diýe Akşemseddin piriň dogasyny aljak da Hudaý adam. Piri da şon. Yine de gaftan kavdu diye. Sonra yine bir müddet özünü ıslah edip, namaz okuyup, dua edip, yine gelenini yine gaftan kavdu diye. Oham üçüncüsü diye gaftan kavlanını elin yüzüne tutup ağla yüzüne vurulupdur sultan. Oham yankı sofi öz bir forum müteessir olup, şon ağlap gidişini pire aýtjak bolup, gelenini pir de ağlap ötüy diye, möňür ýaşlar döküp. Oham bir müddet sonra pir köşüpdir, Akşemseddin pir. Oham ýankaýdypdyr. Piraga geň ýagdaý gördüm. 3 defe sen kawdyň. Üçüncüsü o da aglap gitdi. Senin aglan watyň näme ýagdaý bar, näme hedefleň bar bu gurrun dediýänni. Onda bir zat aýdypdyr, ey musulmanlar, nagat Hudaý adamşylar. Onu ogullipdir. Sultan Mehmet Fatih diýeni bir Hudaý adam. Özü Hudaý Taala müdiriýet beripdir. Keşberi öz müdiriýeti bilen İslamyň isleýän formuny müdiriýet edip bilýär. Onu men öz ýanyma çağırsam, öz ýanyma çağırıp bile hem sohbet bolsak, hem meclis bolsak, biziň oturşuňymyzyň oňa känrek siňip memleketden bizar, padşahlykdan bizar, men derwiş boljak diýip dagdera wuramasyn. Olar ýaly adam musulmana baştak bolmana gerek. Şondan üçin hawyan etdi. Ýogsam janym bilen oturşak şo bilen etdi. Ýöne şolar ýaly adama känrek üsünni işläsäň, dagdera wurup gidäse, musulmanlaryň başta pasak bolasa näme deýin etdi. Himayet diýerler şoňa musulmanlar. Bir-birini kawupdy, fakat Hudaýdan daşalmaýlyp kawupdy. Emma jawan bazardaky gurrunlardan ben Huda tükançylyň agzyndan ot çykýar, regabet, yalandan kasam, bir-birini yamallap, bir ýerden jins harid etýäni eşdip, şotxanazyň borup, huzuri baryp, şoňa papuş arşiw dogurlap, perwende dogurlap, o şeýitdi, o beýtdi diýip. Ey musulmanlar, tagriben 60 ýyldan önce Çin'de 15 milyon adam ölüpdir. Näme diýsene? Çin'de ziraat ekipdirler.
Şu ziraat ekenine kuşlar iyiyem olmalı, şu ziraattan şaaldır, onu buğdaydır, onu Hudaý Taala bilýär. Şonu memleketin başlaklar destur beripdirler, palan kuşu serçedir, inni beýleki kuşlardır, şu ýanky ekaransılıga gelip iýýän kuşlary öldürüň diýdi. Kuşlar qırmana durupdyrlar. Qırmana durupdyrlar, näsil mungarez bolupdyr. Oham iýýänle şüýül şeýitdiler da, kuşlaryň näsilini gyrdylar. Gelen ýyl ekin ekellerini kullu ekin çekirtke gelmäne durupdyr. Inni şu ekine çekirtke gelenni ýanky kuşlar iýýänmiş da, o iýmiti iýmeýän bolmaly buğday, o çekirtkeni iýýän bolmaly meselen. İýmiti ise de bir taraftan çekirtkeni konsa etdi, zäherini, äfetini. Inni gelen ýyl çekirtke hamle edip, şu çekirtkeni iýmäne kuşlar tapylmany kullu milletin mahsulini iýip 15 milyon adam açlykdan öldü diye. Tarihte ýalfallapdy. Biz hem saýaň tükenini meger müşteri Hudaýyň eline dälmi? Meger ırz Hudaýyň eline dälmi? Biz kän derejelere ýetjek bolsak, kän netijeli zindigi ýetjek bolsak, gözden sultanyň bir taraftan Hazreti Hızır gelip sen kilisaňy Beytullah aýlaýyn diýip duran ýerine aýlapdy. Şu matda şu mübarek barmaklarynyň jaýy baý musulmanlar. Mescid-i Aya Sufiye'de Hazreti Hızır aleyhisselamın barmağının jaýy var. Şon ýalak hemayetçi bolup, arkaly bolup, awreyli ýaşamak, bir-birinden hemayet etmek bilen bolýar. Bir-birine arka çykmak bilen, hemayetçi bolmak bilen bolýar musulman dogullar. Ahyrky jogurlygyda Hazreti Mahtum Bulyşan aýtdy: bir-birini çapmak ermez ärlikden bir iştir, bir şeytan iştir, belki körlükden, agzalalyk aýrar, iýli dirlikden mundan döwlet donyp düşmana gelgey. Edip bilajagy işi agzalalyk bolsa, bir-birini serkup etmek bolsa, musulmanlyk ýurtdan çykyp kafira galyp, sonra horlanyp beren millet bolamaň diýip Hazreti Mahtum Bulyşan şey diýär musulmanlar. Gayrat edeýin. Hatta agal yüzümizden gelmeýär ýaşulçylyga, hatta agal başarmaýas eblaq ýa infaq etmeklige bir-birimize haýyr dua edeýin. Ýykylanna narahat bolaýyn. Berşikast bolupdyr, gyýzy öwürlik gelipdir, damady aýrylypdyr. Ya şolara oňmaýan bolmaly, ya tükani ýapylypdyr. Şolaň hemmesini ýürekden gynanmak bize wezife musulmanlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.